Maslahatda yurdumyzyň döwlet hemde paýdarlar täjirçilik banklarynyň mali ykdysadiýet toplumynyň ýol başçylary we hünärmenleri, orduş ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri, talipler, şeýle-de köpçülikliň habar berişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Ma'lum bolýarly 1993-nji ýylda milli pul berliginiň dolanşygy ýerdilmegi, döwletimizde berkarar etmekde möhüm ädim boldy. Munyň özi Türkmenistana öz başda goýdurnukly milli ykdysadiýet öwretmäge mümkinçilik berdi. 30 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen manady öz durnuklygyny görkezip, döwletimiziň alyp barýan oýlanşykly makro ykdysady siýasatynyň beýany bolup durýar. Milli manadymyzyň ygtybarlylygy raýatlarymyzyň abadan durmuşynyň kepili we maýy goýumlary çekmegiň esasy şerti bolup durýar. Munyň özi halkara ýeňişligini, ygtybarly hyzmatdaş hökümine Türkmenistanyň eýleýän ornuny pogtalanyrga hemde işe guruluk üçin amatly şertler döredýär. Maslahatyň gün tertibine milli manadymyzyň dolanşygy ýerdilmegi bilen ýurdumyzda gadanalýan ykdysady üstünlikler, milli pul kart siýasatynyň durmuşa geçirilşi, bank ulgamyna sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy arkaly döwrewap bank hyzmatlarynyň ýola goýulmagy, elektron tölegler ulgamynyň kämilleşdirilmegi, halkara maliýe düzümler bilen hyzmatdaşlyk ýaly meseleler girdildi.